Emma Pygambarymyz 50 neferi ol öwki depäň üstünde goýupdy we olara näme tabşyrypdy? Eger biz kafyrlary bassak-da gelmäň, basylsak-da gelmäň diýipdi. Olar depäň üstünden görüpdirler. Hop, musulmanlar piruz boldy, baraýlyň diýipdirler. Oham, Zahara ashabukum fema tentazirun. Kafyrlar bolsa gitdi, gaçdy. Hala görnüp otyr. Nämäni gözleşip durňyz, baraýlyň diýipdirler. 50 neferiň başy Hezreti Abdullah ibn Jubeýr razyýallahu anh aýdypdyr, Enesitum ma kale lekum Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem? Resulullah jan jan çekip tabşyryk gitdi. Her ýagdaýda bolsa şu taýyny äpberamaň diýip, Resulullahyň tabşyrgysyny ýadyňyzdan çykardyňyzmy diýipdir. Emme 50 neferden 40 neferi özüniň başdaklary farmandalarynyň belki Resulullahyň diýenini etmäni, aý piruz bolla näme işimiz bar şada diýip, ol depäň üstüni äpberip Resulullaha gaşyn şo orta meýdana gaşyn gaýdypdyr. Gelmelilerden nä ýogsa şol. Elliden näçesi? 40 neferi süýşüp gaýdypdyr bäri. Emme o on neferi Hezreti Abdullah ibn Jubeýr razyýallahu anh ýanyndaky dokuz nefer bilen biz ýa ştada gyrylarys, ýa Resulullah bir adam iberer geliň diýer, ondan bäri süýşjek däl diýip durupdyrlar. Bular on nefer bolup galdy, ol gyrkysy bu tak ýetipdirler goşunyň içine. Ohem kafyrlaň goşunyň içinde Halid ibn Welid beter bir jeň meýdanyň taktikine ýetikmişdi ki soňra musulman bolýa. Ol öz ýanyndan pikir edipdir, şu mahal şu arka boşdur, gaýta bir aýlanaýyn diýipdir. Näçe ýüz nefer bolup dagyň aňyrsyndan aýlanakana gelipdir görse depäň üsti boş. Bir on nefer bar. Felem ýelbes en katalu Abdullah ibn Jubeýr we ashabahu tisa. Ol on nefere ýüzüniň ugruna öldürip geçipdirler kafyrlar. Ol on neferi ýüzüniň ugruna alypdyrlar. Näçe ýüz nefer irdi, on nefer irdi. Irdi ok atyp ýetişdi. Felem ýelbes en kat ýelbesu en katalu Abdullah ibn Jubeýr we ashabahu tisa. Resulullahdan tabşyrypdy-da, gymyldamaň şadan diýip. Emma Resulullaň diýenini äpberenseňle öwde muşkilatlar düşjek bulara. Görüň Resulullaň buýrugyny äpbermek nagadar biderek zat. Kyýamata çenli musulmanlara ders bolupdyr. Musulmanlar ders alsa-da ah! Ol on nefere ýüzüniň ugruna gyrypdyrlar. Şo durşuna musulmanlaryň üstüne gelipdirler. Musulmanlaryň-da goşuny perakende, amadegisi ýok, gylyçlary bolsa ýerde, elinde bar adam-da ýekeje özi, her neferiň daşynda 20 kafir, 30 kafir bar. Oňam o taýdaky kafirler-de bilipdirler, yzyna öwrülip, gaýta 3000 nefer bolup, ýöne pytrap duran sahabalaryň arasyna gelip, ýöne öňünden çykany gyryp başlapdyrlar musulmanlar. Emma musulmanlar üç güruh bolupdyr. Indi tamam öz-özlerini ýitirip, näme-nämedigini bilenaklar, hatda Resulullah näme ýagdaýdadygyny düşünenaklar. Bir az bölek musulmanlar, sahabalar elinde-de zat ýok, aldyrap, titräp, näme görenini öldürip durlar kafirler. Bir keýpine gyryp durlar. Şo jeňde 70 musulman sahabany gyrypdyrlar. Olar näme etjegini bilmäni, jeň meýdanyndan bükülli gaçyp gitipdirler Medine-i Münewwerä garşy. Hudy Kurany Kerimde muň gürrüňi bar, okysam gijä galjak, gysgajygyny okaýaýyn. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Walaqad afallahu anhum innallaha gafurun halim. Hudaý Taala Äli Imran surasy dördülenji para 155-lenji aýada aýdýar, Şol gaçyp gidenleň günälerini men geçdim diýipdir. Wa laqad afallahu anhum Şol gaçanlaň günälerini geçdim. Hudaý Taala günäni geçýän we mähriban Hudaýdyr diýip aýdýar. Bir niçesi gaçyp gitdi. Bir niçesi-de awara bolup, özüni saklabilse boljak, gaçsam-da günä bolar diýip, ýöne eli bilen bulaşdyryp, näme etjegini bilmäni elinde gylyjy bar-da, näme etjegini bilmän aldyrap duka bir ses eşidilipdir musulmanlaň arasynda. Inne Muhammeden kutile, kad kutile. Sallallahu aleýhi we sellem. Muhammet öldürildi diýip gygyrylypdyr. Bir topar ulamaly rowaýatlarda gelipdir, şony gygyran iblis, şeýtan diýip aýdýar. Oham ol azajyk galanlar-da, Baý poý, Resulullah-da ölen bolsa, bolupdyr onda diýip, bir topar elinden gylyjy äpberip, öňki ýagdaýlarda galypdyr. Bir toparlarda gylyjy bolsa ýalandan uruşmana durupdyrlar. Jan galmandyr musulmanlarda. Şol 40 nefer äpberip gaýdansaň ha hemmesi. Şol Resulullahyň diýeni bolmansoň ha hemmesi. Oňam içinde sahabalaň biri gygyrypdyr. Fema tantazirun? Eý Muhammet pygambaryň sahabalary, näme siziň halyňyz ýok diýipdir. Fema tasnauna ba'de hayatikum? Hop Resulullah öldi öldi da diýipdir. Resulullahdan soňra nämäňiz ýaşajak diýipdir. Mutu ala mata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah din üçin öldi dämi? Ölüliň da bille diýipdir. Aham bulara bir akyl gelipdir. Resulullah din üçin öldi dämi diýipdir. Hop biz de öleris da şu ýolda diýipdir. Ýene biri gygyrypdyr. Medineli bir sahaba medineli sahabalary gygyrypdyr. Eý, medineli musulmanlar diýipdir. Muhammed Mustafa Resulullah ölen-de bolsa, fe innallaha hayyun la yamut. Hudaý ölenok ki diýipdir. Hudaý bize din iberdi. Biz dine arka bolaýlyň diýipdir. Ine bir-de musulmanlara bir ruhiýe bolupdyr. Oňa musulmanlar gaýta bir jan girip, ýene-de jeň meýdanyna gaýta başlapdyrlar. Bir-de ikilenji bölek musulmanlaryň ýagdaýy. Üçülenjisi, Hezreti Ebu Bekr Siddik, Hezreti Ömer Faruk, Hezreti Ali Murtaza, Hezreti Ebu Düjane bilen gaýgylary Resulullany tapjaklar. 20 metr, 30 metr fasyla bar Resulullahdan. Ýöne baryp bolana. Ketibe ketibe öwünde. Goşun goşun. Ýüz ýüz ka nefer kafir ýaryp geçmeli. Bolana, göberen akla. Bulaň-da gaýgylary Resulullah sallallahu aleýhi we selleme gaşyn barjakla, pikirleri şeýle. Emma Resulullah jan näme ýagdaýdamyşdyk? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýedi däne medineli, iki däne-de Mekgeden gelen sahabalary, dokuz nefer, Resulullah jan-da on nefer bir guşede müşdikle şomuga. Ýöne jeň meýdanyň guşesi. Bir daşlak daga çyrmaşamaly ýerde. Pygambarymyza iki ýol galypdyr. Ýa özüň jeň meýdana urmaly, ýa dokuz neferi bilen gaçyp gitmeli, özüme nejat bereýin, sahabalary-da Alla tabşyrdym diýip. Haýsyny etse edamaly. Emma Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem özüm çykyp gidip dokuz nefer bilen çykyp gitsem bolmaz diýip-de, sahabalarynyň hemmesini bile-billigi bilen gygyryp, Ibadallah! Eý, Allaň bendeleri, helümme ileýe, gaýdyň maňa başyn diýipdir. Rahimun fi rahmetike kullul kulubi tubhir wal mulku lek ya meliku li enneke azimuş şan. Sahabalaryň hemmesine jan girip, Resulullah jan barmyş diýip, hemmesi bile-billigi bilen Resulullaha gaşyn ugrapdyrlar. Emme kafyrlar-da Resulullaha gaşyn ugrapdyrlar. Nämeden çürim? Şu günki gün fursat sahabalary ýetirmäni ýüzlerçe nefer bolup daşyna alyp, şu gün hökman Muhammedi alarys diýip ýüze-ýüz tamalary barmyşdykda. Sallallahu aleýhi wesellem. Oham musulmanlardan önçä Hezreti Syddyk, Hezreti Murtaza, Hezreti Farukdan önçä on-ondan kafirler Resulullahyň daşyny alypdyr. Ýanynda näçe nefer bar? Dokuz sahaba. Ýedisi medineli, ikisi-de Mekkeýi Mükerremeli. Sa'd ibn Abi Wakkas, Talhat ibn Ubeýdullah, ikisi-de jennet bilen buşlanan, ýanynda-da ýedi däne medineli sahaba. Resulullah jan bilen on nefer iň jeň meýdanyň kyn ýeri ştaýmyşdykda. Bütin sahabalar aýdýar, Jeňgi Ohod diýip ýörmeliler, Jeňgi Ohod ştaý diýip aýdýar. Hemmesi ýerli ýerden hemle edip, o-da bir dar ýer bolmaly, giň meýdan däl bolmaly, bir neferden gyryp-gyryp Resulullaha garşy geçmeli. Daşyna alakany üýşürip alyp bolmaýan ýermiş. Oňam ýedi nefer ýeke-ýeke gyrlyp, ýeke-ýeke şehit bolup, ýeke-ýeke şehit bolup. Dokguz nefer-de Medineliň ýedilenjisi Hezreti Omara razyýallahu anh, o-da orta gelip, o-da şehit bolupdyr. Femate Omara razyýallahu anh we hadduhu ala kadami Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Omara şehit bolupdyr. Mübarek kellesi Resulullah janyň aýagynyň üstünde. Ýagny Resulullahyň aýagy Hezreti Omara ýassyk hesabyna bolup janyny beripdir. Eý bi saadeti ýerden tapyp bolaraý? Eý bi gönenmäni ýerden tapyp bolaraý? Resulullahyň öwünde Resulullany saklajak diýip her gaýsynyň-da endamynda Fekatel hatta esbetethul jeraha fesakat we mate we hadduhu ala kademi Rasulillah. Ezbes endamyna ýara kän düşüpdir. Şo ýara bilen endamyndan gan akyp, ýetmiş-segsen ýerinden ýara bolup, endamy deşik-deşik bolup duran ýerinde ýykylypdyr-da. Bir damagy çalnyp ýa galbyndan ne ujry däl-ha. Ýöne ahyr şu duran ýerinde gymyldamana ýagdaý bolman ýykylyp, mübärek aýagy Resulullahyň aýagynyň üstünde jan beripdir bigünä. Hudaýdan dileýäsmi aý gowy ýagdaýda jan bereý diýip? Ýadymyzda barmy Aýşe? Bereketli ýerde, bereketli mugalarda, Allah Tagalaň rahmaty dökülýän ýerlerde meň janym gitsin diýip. Aslan ýadymyza düşýärmi şul adamlar hoşbagt adam gönenen ynsanlar diýip. Ýadymyza düşýärmi çyn gönenmek Hudaýyň rezaýatyna gaşyn gitmek diýip. Ýa gönenmäni bir haram gülmeklerden gözlemelimi? Ýa çyn hoşbagt palany bilen palanylarmy? Ýa hoşbagt ynsanlar şijirek beýik mert bolan adamlar diýip ýadymyza düşýärmi aý bolmany? Saidu gönenen ynsanlar şular diýip ýadymda düşýärmi? Ýöne geçip barýas ki bulaň gürrüňlerinden. Tomsuň bir gijesini şuňa goýup daň atýança oturybermeli üstünde. Hulasamyň ýedilenjisi gitdi. Näçe nefer galdy? Ýüzlerçe kafyryň arasynda Resulullah jan we iki sahaba galdy, Mekgeli. Sa'd ibn Abi Wakkas we biri-de Talhat ibn Ubeýdullah razyýallahu anhuma. Bizi bir darrak, daga gaşyn çyrmaşmarak ýer bolansoň, iň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ömründe kyn bolan ýeri ştaýy. Tüýs jeňde Uhudyň ýeri ştaýy. Hesabyny çekiň, Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas ok ýaý atmany ökdemiş, eglenmän atyp duran bolmaly, tir keman. Resulullah jan şoň tir kemanyna okuny kökläp, aýdan sesini gözle. Irmi fedake abi we ummi we lem yecma sallallahu aleýhi we sellem ebeweýhi li ahadin gaýry Sa'din keza fi sahihil Buhari. Resulullah janyň ýanynda näçe nefer bar? Iki nefer. Sa'd ibn Abi Wakkas, Talhat ibn Ubeýdullah. Şol Sa'd ibn Abi Wakkasyň ok ýaýyny bejerip berip, Resulullah jan näme diýipdir Sa'd ibn Abi Wakkasa? Eý, Sa'd, enem-atam saňa feda bolsun, at basymrak diýipdir. Resulullah aýdyp otyr. Irmi ýa Sa'd, fedaka abi we ummi. Pygamberimiz ömründe birje nefere aýtmady diýýär. Enem-atam saňa feda bolsun diýip. Fakat Hezreti Sa'da aýdypdyr. Belli bolýar, tamam gyssanyp duran wagtymyşdy. Irmi fedaka abi we ummi, Resulullahyň aýdan gepi. Eý, Sa'd ibn Abi Wakkas, enem-atam saňa feda bolsun, at basymrak diýipdir. Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas-da ýerli-ýerden atyp duran we hezreti Talhat ibn Ubeýdullah-da ýerli-ýerden gylyç bilen bulap duran. Ikisinden-de geçdi bir Resulullah sallallahu aleýhi wesellem galdy. Häzir o ikisi ýöne häzir şehit bolana. 30 ýer endamlaryndan ýara bolup deşik-deşik bolupdyr, emma häzir janlary bar. Şo ýagdaýyň içinde kafyrlar indi Resulullany aldyk diýip dopulan ýagdaýlarymyşdy. Hezreti Syddyk, Hezreti Murtaza, Hezreti Faruk-da ýetip-ýetip gelýärler. Ýigrimi-otuz sahaba bolup, heý gözlerini akla, olar-da ýetip bilenok. Emma, ma'al esef, ýetmä kala, hatta rama ahadul kuffari bil hijara, iýýahu sallallahu aleýhi we sellem, fe usibat rubaiyyetu. Kafyrlaň biri bile-billigi bilen daş alyp, Resulullah jany gabap, bir uly kondaş bilen belläpdir, emme ah Resulullah janyň mübärek dodaklaryny ýaryp, Resulullah janyň sag tarapky eteki dişini döwüpdirler. We kelemet şefetehu sufla eteki mübärek dodaklary ýarylyp, we rama ahar feşeccehu sallallahu aleýhi we sellem fi jebheti ýene biri belläp, Resulullah janyň mübärek maňraýy-da ýarylypdyr. We zarabe ahar alal atikiş şerif zarbeten anifeh lem ýetemekken min hatkid dir'eýn. Üçülenji bir kafyryň biri bile-billigi bilen şemşir bilen Resulullah janyň mübärek gerşine urupdyr. Emma Resulullah janyň zerehi donuny, demirden donuny ýaryp bilmändir. Emma Pygambarymyzyň gerşine gaty şemşir degip, bir aýdan kärräk mübärek gerşi agyryp geçipdir. Bu dördülenji zarbe, Wa zaraba zarbatan uhra ala wejnetihi sallallahu aleýhi we sellem zarbatan anifeh hatta dahalat halkatani min hilakil migfar fil wejnetil mubaraka fe adma wejhuhu sallallahu aleýhi we sellem. Ahyrky kafir bolup geçen bir betbagtyň biri bile-billigi bilen şemşir bilen Resulullah janyň ýüzüne urup, emma Resulullahyň dulagynyň üstündäki Zerehidon demre girip, ol demirden iki däne halka Resulullah janyň mübärek ýaňagyna çümüp, Resulullah janyň ýüzünden gan akmana durupdyr. Fejeale sallallahu aleýhi we sellem ýeslutud-deme an wejhihi we ýekul, Keýfe ýuflihu kawmun şejju wejhe nebiýihim we keseru rubaiýetehu we huwe ýed'uhum ilallahi azze we jelle. Oňam Resul, oňam Resulullah jan özüniň mübärek ýüzünden ganlary sübürip, Eý, Hudaýa, özüniň pygambarlarynyň ýüzüni gana bulap dur bu kowum. Bular näjüre gönenerkan? Men bulary Allaha çagyrypdyryn. Bular pygambarynyň dişlerini döwdüler. Bular pygambarynyň ýüzüni gana buladylar diýip, ýalbarmana durupdyr. Oňam bir lähze durakana doga edipdir. Mübärek ýüzüniň ganyny sübürip, Allahumma gfir li kawmi fe innehum la ýa'lemun, Allahumma ehdi kawmi fe innehum la ýa'lemun. Hudaýa şular pygambary ýüzüni gana bulap dula, şulaň günälerini geç, şular bilmän etýä, eý bar Hudaýa. Hudaýa şularyň kalbyna iman goý, şular bilmän edýä, bilseler etmerdiler diýip, bir lähze durakana ýene mähribanlygyna girip doga etmäne durupdyr. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم Jaýsyz jebri köpdür köne jahanyň, Hak yşkyna sarp et boldugyça janyň. Ohut urşunda ol Mustafanyň, Iki dişi şehit düşen güller heý. Hezreti Mahdumguly şan aýdýar. Jaýsyz jebri köpdür köne jahanyň, Hak yşkyna sarp et boldugyça janyň. Ohut urşunda ol Mustafanyň, Iki dişi şehit düşen güller heý. Dünýäň heý bir jebri kändir. Dünýäň yzasy kändir. Dünýäň ezýeti kändir. Ýusup pygamber zyndana oklamadymy? Ýakup jan 40 ýyllap aglady goýmadymy? O gürrüňleri goý, jaýsyz jebri köpdür köne jahanyň. Bija garry dünýäň yzasy heý bir kändir, her ýerden saňa yza berip durandyr. Emme Hak yşkyna sarp et boldugyça janyň. Janyň bollugyndan Hudaýyň yşkyna gaşyň gir. Näme diýip? Ohut urşunda ol Mustafanyň iki dişi şehit düşen gülleri heý, Magtymguly şan aýdýar. Emme Ohut urşunda Resulullah janyň eteki dişlerinden ikisi Hudaý üçin, Hudaýyň dininde dişi döwüldi Resulullahyň diýipdir. Näme iş etýäs dinimizden çürim? Eý musulman! Eý eşhedü enne Muhammedur Resulullah diýen, eý Allahümme salli ala Muhammed diýen musulman! Hany gaýratymyz? Hany dinimizden çürim? Hany Resulullah jana mähebbetimiz? Tamam kyýamat gününde tamam ewliýalar, tamam zorly-zorly ulamalar näme bilen derejeleri uly-kiçi boljak? Resulullahyň diýenini edýärlik, Resulullahyň sünnetini bitirýärlik we bitirmesizlik bilen parh etjekler. Gör ol 40 nefer Resulullahyň diýenini etmedi, näme gün düşürdiler. Resulullahyň janyny çykmaga ýagdaýa golaýlatdylar. Şol 40 neferiň işi Takdyry ilahidir, emma biz musulmanlara dersdir. Belki tä kyýamata çenli, älem-jahandan çenli ders. Gör Resulullahyň gaýymlap tabşyran zadyny äpberensiňler nagadar zererler çekdi musulman. Il-günümiziň içinde-de şeýle-de. Tamam Resulullah janyň tabşyrgylaryny indelmäni, ähemiýet bermäni, Resulullahyň tabşyrgysy tutulsa, hoşluk ýokmyka diýlip, Tamam är-heleýiň arasynda, ogul-gyzyň arasynda, ene-ataň arasynda, dogan-garyndaşyň arasynda, belki jamiäň içinde tamam bibereketçilikler hemmesi Resulullahyň diýenini äpbermekdendir-dä. Ondan gönenen ynsan Hudaý aýdýar Kurany Kerimde, Men ýuti'ir rasule fekad ata'allah. Her kim şu Resulullahyň diýenini etse, elbetde Allah Tagalaň diýenini etdi. Men ýuti'ir Rasule fekad ata Allah. Her kim şu Muhammet pygambaryň diýenini etse, men Hudaýyň diýenini etdigi diýipdir Hudaý Tagala.